Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsız. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow yurdumyzyň Neftkap toplumyna daşary ýurt maýalary çekmek boýunça halkara forumuna atlaşmak üçin Aşgabatda gelen Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy Rownak Abdullaýew kabul etdi. Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy hormatly prezidentimize wagt tap kabul edeni üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirip, prezident Ilham Aliýewiň mehirli salamny hemde Azerbaýjan tarapynyň däbi ulan hyzmatdaşlygy ähli gurlarda giňeltmäge gyzyklanma bildirýäni baradaky sözlerini getirdi. Hormatly prezidentimize dostlukly ýurdun başçylaryna iň gowy arzuwlaryny aýdyp, ýakyn goňşulary bilen hoşnýetli gatnaşyklary hemişe sarpa goýup gelen Türkmenistanyň geljekde de asyrlar boýu dogonlyk gatnaşyklary bilen bagly bolan Türkmen we Azerbaýjan halklarynyň beýikligine netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmegi maksat edinýänini bellädi. Duşun başına iki taraplyň we köp taraply inisaty netijeli gatnaşyklary ýyl saýyn berkitmek bilen ägir türlü serişdirer kuwatyna eýe bolan Türkmenistanyň baý uglevodorod ýataklaryny netijeli öýleşdirmek, hazır setdinden energiýa serişdirerini dünýä bazarlaryna ugratmak maksady bilen netijeli çäreleri görýänligi bellenildi. Şununla bağlılıkta strategik yanlış energetika puğduğunu iki tarafların gatnaşyklary işeňleşdirmegiň, şol sanna birlikdäki tasamalary amala aşyrmak boýunça işemegiň mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Şol işleriň biri hazırdaky dostlyk ýatagynyň uglevodorod serişdirerini öýleşdirmek bolup durýar. Määlim bolşýaly şuýlaň 21-nji ýanwaryna bu ýatagyň uglevodorod serişdirerini birlikde gözlemek, işäp geçmek we öýleşdirmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýödary düşünşmek baradaky ähtnama gol çekilmegi, ananşmak hemde birek-biregi hormatlamak görelgelerini guralýan hoşnýetli, goňşulyk we dostlukly döwletary gatnaşyklarynyň ýokary derejesiniň beýanly guruldy. Bu tarihi resminama gol çekilmeginiň mäkem halkara hukuk bunyadynda birlikde işlemek üçin täze mümkinçilikler açyp, köp mukdarda daşary ýurt maýalarynyň gelmegi, milli ykdysadyýetleriň puwturlandyrylmagy, täze iş orunlarynyň döredilmegi, ýylatyň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagy üçin amatly şertleri döretjekdigi bellenildi. Hormatly prezidentimiz we mehman hazır meselelerining beýsebeti paragatçylyk, hoşnýetli goňşulyk hemde netijeli hyzmatdaşlyk dolagyna öwürmäge münasip goşant goşýan Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrudygyny bellediler. Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy hormatly prezidentimiziň öňe sürýän möhüm başlangyçlarynyň dünýäde uly gollugy eýe bolýanyny aýtdy. Çünki olar halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge, eksport ugurlaryny diversifikasiýa bilen üýtdirmäge hemde energiýa serişdirerini dünýä bazarlaryna, şol sanna Ýewraziýa iklimine howpsuz we üstsaşyl geçirmek üçin zerur şertler döretmäge gönükdirlenler. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy birek-birege hoşnýetli arzuwlary aýdyp, Türkmen we Azerbaýjan halklarynyň arasyndaky dostlyk hemde dogonlyk gatnaşyklarynyň hasy berkediljekdigine we diň hukuklylyk, ýödary beýiklik esasynda gurulýan sazyşly öýtýän hyzmatdaşlygyň üstünlikli dowam etjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň mehman habarçylarymyza şeýle gurulma berdi. Wagt tap kabul edeni üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine tüýsürekden hoşarlyk bildirýän. Şugun men Türkmenistanyň neft puwdugyna daşary ýurt maýa oýunlaryny çekmek boýunça halkara forumuna gatnaşdym. Men 10 ýyla galy wagt bäri şeýle maslahatda gatnaşýan. Hemde her gedek Türkmenistana gelemde Aşgabatyň güýdüň alyny özgörüp güllä betýänini görýän. Bir ýylyň içinde üren köp zat ýetgäpdir. Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşukda Türkmen halkyny, hormatly prezidenti ýurdun garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli gutladym. Garaşdyrlyk ýyllaryna Türkmenistan üren uly üstünlikler gazandy. Türkmenistan kuwatly, güllä besýän ýurt. Duşumyň başyna neft gaz bolmaýynça üren köp meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Biz Türkmen gaz we Türkmen neft konsernleri bilen umumy tasamalar boýunça işleň hyzmatdaşlyk edýär. Biz hazır boýunça goňşular bolup, bidiňden giňişigine işleň hyzmatdaşlygy alyp barýar. Şeýle hem Türkmenistanyna alınıp barýan üren köp tasamalar ara alyp maslahatlaşyldy. Esasanna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan tasamasyna öňe gidişikleriň bardygy bellenildi. Şeýle hem men mümkinçiliklerimiz hemde günorta gaz geçirgesine degişli taslamamyzyň özüşi barada hasabat berdim. Bu tasamalar Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasym. Şeýlekim günorta gaz geçirgesem
gazy iýerçileri de, öňürçileri de mümkinçilikleri diýär. Gazy öňürçiler iýermegin ugdur çeşmelerini, logistika mümkinçiliklerini, öz önümleriniň dünýä bazarlaryna çykarmagyny gadanýarlar. Tarpejlerim TV gadyýaly ekologiýa taýdan arasy önümi almak mümkinçiligini eýbilýärler. Duşun başyna üren köp meselelere degilip geçildi. Ýakynda bilşiňiz ýaly 2021-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna dostluk känni birlikde peýdalanmak baradaky ähtnama gol çekildi. Munyň özi ýurtlarymyzyň prezidentleriniň biýik işleridir. Bu bolsa neft senagatyny ösürmek hemde birlikdäki ykdysat tasamalary amala aşyrmak we biziň ýurtlarymyzda birlikde ykdysady işleri alyp barmak üçin uly mümkinçilikler açar. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň halkyna iýeren gutlawy bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, ediz watanaşlar. Sizde adamdadyň ýokary ruhy ahlak gymmatlyklaryny ýurlan. Hemde halklary birek-birege baglanşdyrýan mukaddes Orada bayramy münasibetli tüýsürekden utlaýan. İnsan perwerligiň benet nusgasyna urlan Orada bayramynyň şuň mazmunly, baý öwüşgünli dawarlary garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistan watanymyzda bolan bu ýsonjymyzy hasam potulandyrsyn. Orada bayramy adamdadyň ruhy tämillik we ahlak arasalygy, insan perwerlik we hoşniýetlik, dostluk we dogunluk, şükranalyk we agdyberlik ýaly gymmatlyklaryny dawarlanýar. Şoň orada müňýüliklaryň dowamyny ören baý medeni we ruh gymmatlyklary dörden halkymyz beden we ruh taýdan peýeklenbegin, hayır sahawatyň keremli aý hökmünde orada aýny, rehim şepagatlyň, hayır sahawatlyň mübarek gejesi bolan Gadir gejesini aýratyn sarpa goýýar. Orada bayramyny many mazmun, milli öwüşgünler bilen hasam döwrwap iştirip, giňden garşy alýar. Türkmenistan parahatçynyň öňeşmeň watan ýylyny halkymyzyň ruhy güýjüni galkandyrmakda, ýaş nesilleri ruhy tämilligiň we ahlak arasalygynyň esasyny terbiýelemekde aýratyn orna ýelýän bu gadymy bayramyň şanyny ak mermerli paýtatymyz Aşgabat şäherinde, welaýatlarymyzyň ähli şäherlerine we owalaryny dürüjüligi, rowaçlygy we beýik üstünlikleri ruhlandyrýan milli öwüşgünläki dawarlar geçirilýär. Bereketli toý saçaklar giňden ýazylyp, naz-nymatlar taýýarlanýar. Edid watanymyzyň dünýädäki awraýynyň şan şöhratynyň hasam belinde galmagy, ýurt awadançylyk hemde rowaçlyk üçin alkyş dilegleri edilýär. Munyň özi beýik geçmişimizde hormat goýmak, belend ruhy ahlak gymmatlyklaryna ýyzgiderli ýermek bilen insan perwerlik, hoşniýetlik ýaly umumy adamdat gymmatlyklaryna üýtgewsiz ygyrarly bolup galýanymyzy, hemde milli jewsligimizi we agdyberligimizi hasam putulandyrýanymyzy alamatlanyrýar. Ediz watanaşlar, halkymyzyň akyl paýhasyndan, zekin başarnygynyň, tälim terbiýesinden kemale gelen medeniýetimiz, zähmetsörlik we hoşniýetlik, sahylyk we mehmansörlik, watansöýçilik we insanperwerlik, arasy ahlaklyk we peýek wujdanlyk ýaly gymmatlyklarymy jemgyýetimiziň sazdaşykly ötüşini üçin edip, beýik dörüjülikli işler ruhlanyrýar. Häzirki döwürde öz bolşuly, gaýtalanmajak medeni mirasymyz dünýäde parahatçylyk putulandyrmagy, halklaryň dostlugyny berkitmäge, adamdadyň rowşan geljegini üçin etmäge, her bir şahsiýetiň sazdaşykly ösmegine we ýokary ahlak häsiýetleriniň kemale gelmegine aýratyn ul ýardam edýär. Sahawatly, arasy wujdanly bolmak, halal ýaşamak, asyrlaryň dowamyny galyby peýek we ruhy baý halkymyzyň milli häsiýetlerini kesgitleýän esasy aýratynlykdyr. Abdullah ibn Mübarek, Mahmud Gaýmal Türkmen, Abdullah ibn Omar Saraqsi, Abu Sa'id Abul Hayr, Mahmud Zamakhshari, Hoca Ahmed Yasawi, Jalalettin Rubi, Necmeddin Kubra, Dewlet Mehmet Azadi, Magtumul Pragyali, meşhur akyllarlarymyzyň mukaddes watany, ata-ene, keremli topragy, insana hormat goýmak, peýeklik, dogurçylyk, insan perwerlik hakyndaky öwüt ünnewleri, asalaryň dowamyny emele gelen hemde jahana ýaýlan ahlak we ruh gymmatlyklarymy halkymyzda beýik maksatlara synmaz erki, sarfmaz gojur gaýrat döredýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni parahatçylyk, söýjülik, hoşniýetlik, dostlugynyk gölgelerimizi münasip dowam etdirip, milli bähwitlerimizi, şeýle-de dünýä bileşiginiň bähwitlerini we ähli parahatçylygyň, howpsuzlygyň we awadançylygyň maksatlaryna dogry laýyk gelýän maksady okkunly siýasaty alyp barýas. Bularyň ählisi edid watanymyzyň beýik geljeginiň, mehriban halkymyzyň we tutuş adamdadyň bagtyarlygynyň, dünýäniň parahatçylygynyň hatirasyny, milli we umumy adamdat gymmatlyklaryny, insan perwer däpleri esaslanýan beýik işleriň
üstünlükli amal aşırılýanygyny şaýatlyk edýär. Mehriban halkym, ediz watanyşlar. Sizi mukaddes Urada bayram bilen ýene de bir gedek tüýsürekden ukdaýan. Aýlaryň serweri mukaddes Urada aýyny amal edilen tagat ibadatlar, öten geçenlerimiziň ruhuny ýatlap berilen agdaşar sadakalary, il ýurdumyzyň afudulugy, ediz watanymyzyň dünýädäki awraýynyň şan şöhratynyň hasam belende galmagy, yurt awadançylyk hemde rowaşlyk üçin okulan alkyş dilekler gudraty güýçli beýik bir waryň dergäkine kabul bolsun. Size berk jan saglyk, uzak ömür, öý ojaklaryňyza awadançylyk, egsilmez bagyt, bede wady bilen ötüşleriň täze biletliklerini tarap, önemli öňe barýan berkarar watanymyzyň mundan beýlägem, güllä wesme uğruna alyp barýan işleriňizde ul üstünlükleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyny Urada bayram münasibetli gelen gutdawlar bilen tanış edýäs. Onuň alhydraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Gadarly doganym. Siziň alhydratyňyzy mübarek Urada bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Açyklyk, raýdaşlyk we geçirimlik duýgular bilen ýetip gelen bu mübarek bayramyň täsirkini dem dowam edýän çylşyrmly epidemiýa döwrüne tutuş dünýä parahatçylyk, rehimdarlyk hemde bereket getirmegini ardy etmek bilen Türkiýe Respublikasynyň adynyň wagt öz adymdan size saglyk hemde bagyt, dogonluk türkmen halkyna awadançylyk we rowaşlyk bardaky iň gowy arzuwlarym ýollaýan. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti. Bu otlawda şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Qırgızstanyň halkynyň adynyň hemde hut öz adymdan sizi bu Türkmenistanyň halkyny Urada bayram bilen tüýsürekden ukdaýan. Mübarek Urada aý asyrlardan bäri ruhy päkligiň, tämirligiň hemde asyrly işleriň amal edilmeginiň döwri bolmagyny galýar. Urada bayramy bize dostluk we rehimlik, duýgudaşlyk we ýagşylyk, adalatlyk we parahatçylyk söýjülük ýaly belent gymmatlyklary ýatladyp durýar. Goý mukaddes aýda aýdylan hoş niýetli arzuwlar hasyl bolsun. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Size berk jan saglyk. Türkmenistanyň dogonluk halkyny bolsa parahatçylyk we awadançylyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow. Qırgız Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Mukaddes Urada bayramy size we siziň ýurdumyzyň dostlukly halkyna tüýsürekden gutdawlarym hemde iň gowy arzuwlarym beýan etmäge ýakymly mümkinçilik töredýär. Ýakly musulman ummaty üçin şu mübarek günlerde size berk jan saglyk, bagyt we täze üstünlükleri Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk, ötüş hemde rowaşlyk ardy edýän. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň we hyzmatdaşlygyň bilelikdäki tagalarlar bilen hemde belent ruh gymmatlyklara özara düşünşmek, raýdaşlyk, hoş niýetlik, birek-biregi gollamak ýaly duýgulary daýanmak bilen geljekde de halklarymyzyň bäkwidini ösüriljekdigini umyt edýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Owganistan İslam Respublikasynyň adynyň siziň alhydratyňyzy hemde Türkmenistanyň dogonluk halkyny Urada bayram münasibetli gutlamak meniň üçin ul hormatdyr. Ýakly musulman ummaty bu bayramçylygy doga dilekler etmek bilen melleýär. Goý beýik bir war parahatçylyk, jewitlik we bolçuluk bardaky doga dilekler kabul etsin. Siziň alhydratyňyzy berk jan saglyk we üstünlükler Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa rowaşlyk hemde awadançylyk ardy edýän. Muhammed Ashraf Ghani, Owganistan İslam Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle seterler bar. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Mukaddes Urada bayram münasibetli Iragyň halkynyň adynyň hemde öz adymdan siziň alhydratyňyzy mähirli gutdawlarym we tüýsürekden arzuwlarym beýan edýän. Beýik bir wardan size berk jan saglyk we üstünlük Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa mundan beýlägem öňe gitmek hemde güllläp ötüşi dileýän. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Araň dostlukly halklaryň hemde ýurtlaryň arasynda dürli uğurlarda
dostlukly gatnaşyklary we hyzmatdaşlyk hasam puturlandyrmaga gyzyklanma bildirýändigini tasdiklaýan. Size tüýsürekden hormatymy beýan edýän. Barham Saleh, Irak Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onun arkidrati, Türkmenistan prezidenti Doganym Gurbanguly Berdimuhammedow, Palestina döwletiniň halkynyň adynyň hemde hut öz adymdan, siziň arkidratiňizde we Türkmenistanyň doganlyk halkyna Urada bayram münasibetli tüýsürekden gutdawlaryny beýan edýän. Beýik bir bardan siziň arkidratiňizde berkjan saglyk we bagtyarlyk, Türkmenistanyň doganlyk halkyna hemde tutuş musulman ümmatyna bolsa awadançylyk we rewaçlyk dileýän. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Bu toda şeýle sözler var. Onun arkidrati, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkidratiňizde mübarek Urada bayram münasibetli mehirli gutdawlarym hemde berkjan saglyk we bagtyarlyk bardaky arzuwlarymy ýollamagy hormat saýýan. Şu şahatlykly bayramçylyk güni beýik Allah Taaladan siziň arkidratiňizde we Türkmenistanyň doganlyk halkyna hemde äkli musulman ümmatyna mundan beýlegem ötüş we rewaçlyk dileýän. Size uly hormat we sarpa goýan mardaky inanırmalarımı kabul etmenizi haş edýän. Hamad bin Isa al-Khalifa, Bahreýnyň padşasy. Ýurdumyzyň dinarlary haja arkadamyzy insanperwerligiň we hoş niýetliň belent ýölgelerini özüne jemleýän mukaddes Urada bayram bilen tüýsürekden gutladylar. Olaryň milli liderimize iweren gutlu hatyna hususanam şeýle diýilýär. Döwürleriň, nisilleriň, medeniýetleriň arasyndaky ar baglanşy öpüşün edip gelýän. Belent ahlak ýölgelerini hemde insanperwerligi dawrlandyrýan iň gadymy bayramlaryň biri Urada bayramdyr. Müň ýyllyklardan göz başalyp gaýdýan bu bayramçylygyň many mazmunyny adamzadyň beýik medeni we ruhy mirasy, dostluk ýölgeleri jemlenýär. Siziň beýik insanperwer başlangyçlaryňyz bilen Urada bayramy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ajaýyp diýip suwlarymyzy urup adatlarymyza laýyklykda döwlet derejesinde giňden bellenliýär. Diýip bolşýaly Türkmenistan parahaşynyň onanşmaň watan ýylyna da insanperwerligiň we hoş niýetliň belent ýölgelerini özüne jemleýän bu bayramçylygyň şanyny güneşli diýarymyzyň ýakly sevitlerini gurşap alýan, şuňur many mazmunly, dürüjçilik ruhuny ýogurlan şäherler geçirilýär. Meçitlerde belent mertebeli prezidentimiz siziň öňden görjülikli we parasatly başlanmagyňyzy, ötüşleriň we rewaçlyklaryň ýoly bilen önemli öňe barýan berkarar döwletimiziň dünýädäki awraýynyň hasam belende galmagy, ýurt awadançylyk hemde rewaçlyk üçin alkyş dileler edilýär. Ýurdumyzyň dinarlary haja arkadamyzyň öňden görjülikli we parasatly başlanmagyny ötüşleriň we özgörüşleriň ýoly bilen önemli öňe barýan Türkmenistan watanymyzyň mundan beýlegem gülläp etmegini, ada awraýynyň dünýä dolmagyny dile getdiler. Urada aýynyň amal edilen tagat ibadatlarymyz, beren agdaşar sadakalarymyz, edid watanymyzyň awadançylygynyň, mehriban halkymyzyň, külli adamzadyň bagtyar durmuşynyň hatirasyny okan alkyş dilelerimiz gudraty güýçli Allah Taalanyň keremli dergäkine kabul bolsun diýilip gutlu hatyna aýdylýar. Milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny Urada bayramyna münasibetli köp sanly gutlu hatlary we telegrammalary gelip bolşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, ministrlikler hemde pudoklaryň dolanýarçylarlaryň, guramalaryň we kärhanlaryň ýolbaşlary, hormat prezidentimiz adamzadyň ahlak arasylygyny hemde ruhy kämilligini aňladýan mübarek bayram bilen mehirli we tüýsürekden gutlaýarlar. Hatlarda Urada bayramynyň peýek niýetli we asylly işleriň, döwürleriň umumlygynyň, nesilleriň dawamatlygynyň dawarlanýanygynyň nişanlygy, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe jemgyýetimiziň sağlaşykly ötüşini keskitleýän möhüm ýagdaýlaryň berdigini talýar. Hatlary iwerenler milli liderimizi mukaddes bayram bilen mehirlik hemde tüýsürekden gutlap, döwlet başlanmada berkjan saglyk, uzak we bagtyar ömür, awadançylyk hemde watanymyzyň mundan beýlegem rewaçlygynyň we gülläp etmeginiň bäkfidini alyp barýan işlerini täze beýik üstünlükler ardy edýärler. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet Wotdy, milli liderimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň adyndan Babaýew Wotdy, döwlet başlanmady mukaddes Urada bayram bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geliniýadow, Qylyjew, Mehmedow, Meredow, Müşükow, Uradgeliýew, Öwedow gutladylar. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň oňat arzuwlaryny iýerdiler.
Milli liderimizi Urada bayram bilen Akyl welatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welatynyň häkimi Atakhaliyew, Daşowut welatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welatynyň häkimi Aman Gelliyew, Mar welatynyň häkimi Anny Berdiyew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew tüýsürekden tutdylar. Döwlet başlarymyza ýurdumyzyň hary we hukuk gorajydarlarynyň ýolbaşlary tüýsürekden çykýan gutdolaryny ýolladylar. Şeýle hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna saýlawlary we salat aşkary geçirmek boýunça merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kärdeşler Aklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Winallar Birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Mahtumlar Naky Ýaşlar Guramatynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä Türkmenläriniň Insanperwer Birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanuly Berdimuhammedow adyna Naky howunarlygy mätäç himayet bermek boýunça Hayır Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirjisi direktori, Parakatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sanly beýlekler gutlaw hatlaryny berdiler. Şuň paýtagtymyzda Türkmenistanyň neft-gaz pudugyna maýa goýumlaryny çekmek boýunça halkara forum öýde işine başlady. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň boýunça bu forum Türkmengaz we Türkmenneft döwlet konsernlary, Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasy hemde Mali we Ykdysadyýet Ministrligi tarapyndan guruldy. Watanymyzyň garaşlygynyň şöhratly 30 ýyllygyna wessenýän şu ýylly energetika pudugyny halkara hyzmatdaşlygyny putulandyrmagy we ösdürmäge gönükdirilen ýürütülýän forum däp bolan görnüşde geçirilip, Aşgabatdan online tertibinde onlarça ýurtlar görkezildi. Forum adnajlar hormatly prezidentimizden iýeren gutlawyny ulunsylan dinlediler. Döwlet başçymyzyň nataşy ýaly TV gadyň äger türlü gorlary boýunça dünýäde öňde barjy orny eýleýän ýurdumyzda ykdysadiyetimiziň neft-gaz we senagat pudugyny ösdürmek boýunça giň gerimli taslamalar amala aşyrylýar. Uglavadora çyýmany gaýtadan işlemäge ýürütülýän iri senagat desgalar gurulýar. Gelecekde de ýalňyş energetika toplumyna şunuň ýaly sebit we dünýä ähmiýetli täze tassamalary durmuşa geçirmek biziň döwlet syýasatymyzyň möhüm ugurlarynyň biri bolar diýip gutlawda aýdylýar. Umumy meclis energetika bazarlaryna ählimimi ýagdaýlara hemde dünýäniň kuwatly energetika döwletleriniň hatarına girýän Türkmenistanyň maýa goýum mümkinçiliklerini başlandy. Çıkışlarda hormatly prezidentimizin alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryna laýyklykdy soňky 10 ýylda Türkmenistanyň önümçilik pudugyna ägi türlü mesýerde döwlet hemde daşaryt maýa goýumlaryny gönükdirip, milli ykdysadyýetimizi ýygydarly we diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek üçin puda binýadyň döredilenligini ýataldy. Şunda has iri maýa goýumlar neft-gaz pudugyna gönükdirilýär. Dünýäniň ençeme ösen döwletlerine täsir eden ählimim ykdysady çökünlük şertlerini de Türkmenistanyň ykdysadyýety durnukullar. Maýa goýumlarynyň paýy ýokary derejede bolmagyna galýar. Her ýyl epesli mesýordäki pul serişdeleri giň gerimli sebit we milli ähmiýetli tassamalary durmuşa geçirmäge gönükdirilýär. Şeýle tassamalaryň hatarına Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamy ýaly iri halkary ähmiýetli tassamalar bar. Azerbaýjan Respublikasynyň Sokar Trading döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçy Ravnak Abdullayew çykyşyna hyzmatdaşlyk ösdürmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize hoşalyk bildirdi. Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky degişli ordaky hyzmatdaşlygyň iki ýurdun halklarynyň beýwidine gönükdirilýänligi, ýurtlaryň ösüşine uly täsir edýänligi bellenildi. Dostlugyna gatnaşyklaryň nusgalyk derejesi öňde goýulan maksatlary ýetmekde esasy ugurdygy aýratyny ýataldy. Türkmenistan halkara forumlarynyň geçirilýän ýer merkezinde öwürlýänini ýene-de gezek suwd etdi. Aşgabat forumy ýokary netijeleri beslenýär. Hatay Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan aşyr we dowlat ýaly ilçisi Siyan Naýçyanyň nyktaşy ýaly Türkmenistan bilen Hataýyň arasyndaky gaz pudugynaky hyzmatdaşlyk iki tarapyň gatnaşyklaryň öýdara beýwetlik häsiýetiniň ýüze çykmasy bolup durýar. Hatay tarapy hyzmatdaşlygy hemme taraplaryň ösdürmek üçin mümkinçiliklerden peýdalanmaga, oňa täze güýç bermäge taýýar diýip ilçi aýtdy. Büyük Britaniýanyň premier ministriniň Türkmenistanaky sowda wekili Nicholson Winterbornskaya bu forumyň häzirki günlerde geçirilmeginiň uly ähmiýeti ýedigini belledi. Ol degişli orada pikir alşmaga, tejribeleri öwrenmäge döredilen mümkinçilik üçin türkmen liderine forumy guraýjylara sag bolsun aýtdy. Hyzmatdaşlyk babatda täze mümkinçilikleriň açylýanyny ýataldy.
Video aratnaşar Kale Birleşen Milletler Guramasının Aziya we Ýuwaş ummany sebiti üçin ykdysady we durmuş toparynyň ýerine ýetirji sekretary Armida Sasiya Al-Jabana Türkmenliýetiniň amala asyrýan işleriniň energiýa serişdeleriniň turba geçirjiler arkaly we ýangyjy iýermeň beýleki ulgamlaryny ulanmak bilen agtywaly iýerilmegini üçin etmek işinde halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge gönükdirleniginiň nusgalyk tonu beledi. Forumda täze pikirleriň başlangyçlaryň peýda bolmagy Türkmenistanyň özüne çekijiligi bilen şertlendirilýär. Hyzmatdaşlykda täze ugurlaryň açylmagyna mümkinçilik döredýän halkara maslahat geljekki uly işlere badalgy bolar. Halkara Energetika Forumunyň baş sekretary Joseph McMonigal ýanyş energetika toplumyna halkara hyzmatdaşlygynyň nusgalyk derejesi bilen tapawutlanýan Türkmenistanyna halkara çäresine gatnaşmagyň uly hormat dugyny bellemek bilen hyzmatdaşlygyň ösdürmegine ulunserýän hormatly prezidentimize hoşalyk bildirdi. Neft gaz ulgamyna täze gazananlar bilen tanışmaga giň mümkinçilik döredildi. Munyň özi öz boşy üstünlükdir. Energetika serişdeleriniň umum adamzat behwitlerine gönükdirilmek üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň durmuşa geçirýän işleri, öňe sürýän başlangyçlary birlikde işlemeň täze ugurly emele getirýär diýip ol aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana hekimeşilik utgaşdyrjysynyň wezipesini ýerine ýetirji Christine Weigand bu çäre gatnaşmagyň uly hormat dugyny aýtmak bilen gatnaşyklaryň durly ugurlarda üstünlikli ösdürilmegini hormatly prezidentimiň uly tagalasynyň bardygyna ünsjekdi. Energiýa serişdeleriniň agtywaly uguradylmagy, oň howpsuzlyk babatda Türkmenistanyň prezidentiniň öňe sürýän başlangyçlary uly gollawy eýe bolýar. Şu noktalardan amala asyrýan işler Türkmenistanyň halkara awryny artdyrýar. Çykyşlarda COVID-19 pandemiýasynyň soň dünýä ykdysadyny täzeden dikiltmeň hemde adamzada çynnaky wekime öwürlen dünýä derejesinde howanyň maýlamagyny nazarda tutup ekologiýa taýdan arasa ötüşe geçmeň zerurdygyna aýratyn ünsjekildi. Çaklamalara göre energiýa serişdelerine bolan isleg iýdigde lartar. Şonda tebii gaz uglewadora serişdeleriniň içinde iň isleg bildirilýäni bolar. Çünkü ol ykdysady we energetika taýdan netijeli ardan hemde ýalňyzyň ekologiýa taýdan arasynda görnüş bolup durýar. Mehriban ýakadamyň noktaşy ýaly energiýanyň gymmat bolmadyk ygtywaly döwrebap çeşmelerine giň el ýeterliligiň bolmagy Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kabul edilen 2030-njy ýyla çenli döwür üçin ösüş ulgamyny gün tertibini üstünlikli durmuşa geçirmekde möhüm ähmiýet eder. Türkmenistan dünýä derejesindäki gowwatly energetika döwlet bolmak bilen ýurdumynyň ören baý uglewadara serişdeleriniň netijeli ulanmagyny üçin etmäge, ykdysadyny durnukly ösdürmäge, ilatyň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmaga ýardam bermäge gönükdirilen energetika strategiýasyny ýerigdäli durmuşa geçirýär. Neft gaz karhanalaryny tehnika we tehnologiýa taýdan gaýtadan injamlaşdyrmaga, injamlary, serişdeleri ýürütülýän tehnikalary satylmaga ýeri maýy goýunlar gönükdirilýär. Geologiya barlagy we burow işleri işçän anyp barlýar. Geljegi uly sebit we gaz meýdançylarynyň senaga taýdan özleşdirilmegi güýçli depkinler bilen amala asyrlýar. Şeýlede uzak wagtlap işlenilýän känleriň ulanşynyň netijelerini ýokarlandyrmaga, täzeçil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna, fudagyň sanylaşdyrylmagyna ulunserlýar. Ýurdumynyň Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme baradaky çarşywaly konwensiýasynyň şäklerine Paris ýylalaşygyna goşulanyny bellemek gerek. Şol ýylalaşyk kömür turşy gazyny howa bölünip çykmagyny adatmak boýunça şäherleri düzgünleşdirýär. Hormatly prezidentimiz tarapyndan tasdiklanan Türkmenistan 2030-njy ýyla çenli gaýtadan dikildilýän energetikany ösdürmek boýunça milli strategiýa durmuşa geçirilip başlandy. Şol strategiýada bu ulgamdaky ileri tutulýan wezipeler kesitlendi. Forumyň işi bütün dünýä energetika maksatnamasyny gollamakda halkara maliýa guramalarynyň wezipesini meclis bilen dowam etdi. Şoň çäklerine COVID-19 maýa goýunlaryna täsiri neft gaz kompaniýalarynyň howa baradaky Paris ýylalaşygynyň maksatlaryny ýerine ýetirmek, neft gaz satmalaryny maliýeleşdirmekdäki soňky ýagdaýlar bilen bagly meseleler aral maksatlaşyldy. Sosana halkara mali edaralar bilen gatnaşyklaryň Türkmenistanyň ykdysady siýasatynyň strategik ugurlarynyň birdigi bellenildi. Bu bolsa ýurdumynyň häzirki zaman dünýä hojalyk ara gatnaşyklary ulgamyna üstünlikli goşulmagyna ýardam bermäge daşary ýurtlaryň täze maýadarlaryny çekmäge gönükdirilendir. Her wagtda täze energetika ulgamynyň türkmen böleginiň gurulşy tamamlaýyş taparda anyp barlýar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistanyň umumy uzunlygy 1840 kilometr geçirjilik uky bolsa, bir ýylda gazyň 33 milliard kilometrine deň bolar.
Hadar deňdiniň ýalpak ýataklary, özleşdirmeň tejribesi we täze maýy goýun mümkinçilikleri atly mejlisi edilen çykyşlar maslahatnaşlarda aýraten gyzyklanma döretdi. Sultana ýurdumyzda işleýän daşary döwletleriň kampaniýalary alyp barýan işlerden tanıştyrdylar. Şunun bilen baglykda Hazaryn türkmen bölüginiň uygulabadora serişdeleriniň özleşdirilmegi Türkmenistanyň neftka toplumyny ösdürmek hem-de daşary maýylaryny çekmeň esasy ugurlanyň biri bolup durýanlygy belirlenildi. Alardaky dostluk ýatanyň uygulabadora serişdelerini bilelikde gözlemek, işläp geçmek we özleşdirmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasyna özara düşünmek baradaky ähnäme gol çekilmegi Sewitin energetika kuwatyny amala aşyrmak üçin täze mümkinçilikler açdy. Uglewadoratlary maliýeleşdirmekde maýy goýun taslamalary geljege garaýyş diýen mejlis forumyň işiniň birinji gününe jelmedi. Oň çäklerine Türkmenistanyň neft gaz powdugyny ösdürmek, nefti we tebii gazy gaýtadan işlemek boýunça täze kuwwatlykları döretmek babatda alyp barýan işleri barada maglumatlar berildi. Türkmenistan energia serişdelerini ulymetşörde iýerýän döwlet hökümine dünýäniň energetika bazaryna eýilýän ornuny berkitmek bilen çäklenmez. Neft gaz powdugy döwrewa ýokary tehnologiýaly netijeli dornukly ösýän toplumy öwürlip, ýurdumyzyň tebii serişdeler binýadyny almaçenik kuwwatyna bu ulgamda dünýäniň gazananlaryna dayanar. Forumyň ahyryna oňadnaşlar Mehriban Akademiyanyň adyna bir agyrdan ýüzlenme kabul etdiler. Forumyň şäklerine daşary ýurtly kampaniýalar bilen şertnamalar, şol sany Türkmenistanyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna giýdire usuly bilen arasalanan dizel ýangyzynyň, uçur kerosiniň, gazyrlan neft koksunyň uly tapgyrlaryny satyn almak hakynda şertnamalar baglanşyldy. Türkmen-Kore işewerler geňeşiniň sany ulgam arkaly geçirilen 4-nji mejlis hem işçiň käsete wetsendi. Taraplar Türkmenistanyň hem-de Koreýa Respublikasynyň durmuş ykdysady ösüşiniň ileri tutulýan ugurlary we geljek üçin meýilnamalary babatda Türkmen-Koreýa hyzmatdaşlarynyň häzirki ýagdaýy hem-de geljegi maýy goýunlaryny çekmek bilen baglanşykly meselelerin bir näçesini ara maslahatlaşdylar. Dörli ugurlardaky pikir alşmalar taraplarda uly gyzyklanma döretdi. Maýy goýunlaryny çekmek babatda ýurdumynyň senat we gurulşyk ministrliginyň bilelikdäki Aýdyn Gejeler kärhanasynyň işi bu ýerde öňürleýän önümleri dünýä bazarlaryna ýerlemek boýunça mümkinçilikleriň bardygyny Koreýa tarapynyň wekilleri beldidiler. Türkmen önümleriniň daşary bazarlaryna uly meşgullygy eýwelýänligi gowanyjdyr. Hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň buýrugyna aýaklykda ýurdumyzyň wekileti Hytaý Halk Respublikasynyň Isyan şäherine saparda boldy. Bu ýerde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary, Daşary işler ministri Meredowyň hemde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary, Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowyň Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agaty, Daşary işler ministri Van Ivelen duşu geçirildi. Saparyň çäklerine Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işler ministri Meredowyň hem Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowyň Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Daşary işler ministri Van Ivelen gysga düzümlede duşu geçirildi. Taraplar iki döwletiň arasyna söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny kesitlemegi hem ysnaşykly hyzmatdaşlyk üçin amatly şertleri döretmäge gönükdirilen hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Hytaý komissiyasiniň işini işçileşdirmek barada bir pikire geldiler. Soňra duşuklary geňişleýän düzümde dowam etdi. Van mehmanlar mübareklep Hytaýyň netijeli Hytaý türkmen gatnaşyklaryny işçileşdirmäge taýýardygyny tasdiklady. Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan daşary syýasatyny öňe sürýän möhüm halkara başlanýşlaryny gollaýanyny ýygtyrdy. Şundan baglanykda Hytaýyň diplomaty türkmen wekiliýetini Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady we dostlukly ýurdun halkyna iň gowy arzularyny aýtdy. Duşuň barşynda taraplar iki döwletiň arasyndaky syýasy gatnaşyk ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellidiler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň arasyna ýakyna geçirilen telefon arkaly söhbetleşigiň barşynda türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň giň toplumy boýunça hyzmatdaşlygy munun beýlegem giňeltmek babatda gyzyklanmalaryny ýygtyrdy. Taraplar enneki ýyl iki döwletiň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny 30 ýylyň dowlyanyny bellep, taraplar özara hormat goýmak, dostluk we özara gyzyklanmalary esaslanmak ýöreliglerini eýergen iki taraply hyzmatdaşlyk netijelerine sin berdiler. Hytaýyň Türkmenistan bilen diplomatik gatnaşyklary ýoly goýan ilkinji döwletdigi nygtyrly şuňlan baglykda iki dostlukly ýurdun arasyndaky türkmen Hytaý gatnaşyklary bugün döwürde ötüşiň hil taýdan täze derejesine çykdy. Gepleşikliň dowamyna halkara
hemem sebit gün tertibiniň esasy ugurlary, şeýle-de halkara maglumatlary we biologik howpsuzlygy öpçün etmek bilen bir hatarda özara gyzyklanma bildirilýän meseleleriň bir näçesi ara alyp maslahatlaşyldy. Mundan başga da Awganistana ýagdaýy hemem Türkmenistanyň goňşy ýurdun ykdysadyýatynyň dikeldilmegine berýän kömegine aýratyn üns berildi. Hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý hökümetleri komissiyanyň Türkmen tarapyndan başlygy Berdimuhammedow iki döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny şol sanyna gaz, mali we maýy goýum hyzmatdaşlygy, saglyk goruş ulgamlaryna gatnaşyklary bellidi. Ulug araýatnaşyk söwda we beýleki ulgamlarda hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen bagly işçiň pikir alşyldy. Şeýle-de taraplar meýdan insanperwer hyzmatdaşlyk ilerletmek meselelerini üns berdiler. Şeýle-de hyzmatdaşlyk boýunça hökümetleri Türkmen Hytaý komissiýasynyň başlyklary, Türkmenistanyň ministri kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Türkmenistanyň ýokary gözlegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow bilen Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňişiniň witse-premieri Han Çijeýanyň arasyna duşuk geçirildi. Duşuň barşyna taraplar strategik hyzmatdaşlygyň Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Söwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratyn üns berildi. Hytaýyň ýeri söwda hyzmatdaş bolup durýanlygy, Türkmenistanyň iki ýurdun arasynda gatnaşyklary ösdürmek boýunça meýilnamany hemme tarapyn durmuşa geçirmegi, hemme ýokary derejede ysnyşykly gatnaşyklary gollamagy maksat edilýänligi bellenildi. Şuň bilen birlikde taraplar häzirki wagtda gaz we bataqy hyzmatdaşlygyň iki tarapyň gatnaşyklaryň iler tutulýan ugurudygyny nykdylar. Ulug araýatnaşyk we telekommunikasiýa sanly tehnologiýalary maýly bank ulgamlaryny özara beýikli hyzmatdaşlygy ösdürmekde iki tarapyň gyzyklanmalary beýan edildi. Iki döwletiň hususy we döwlet guruluşlarynyň arasynda gönü gatnaşyklary ýoly goýmak boýunça iki tarapyň gurallary işeňleşdirmek arkaly kiçi telekeçilik pudugyny özara hyzmatdaşlygy ösdürmek mümkinçiliklerine garamak babatda Türkmen tarapynyň teklibi beýan edildi. Saglyk goruş we lukmançylyk ulgamlaryny hyzmatdaşlygyň oňy tejribesi gözüňde tutulup, bu gurda özara hereketleri giňeltmek babatda alalyşyk gazanyldy. Taraplar iki döwletiň arasynda söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny ketgitlemäge hem ysnyşykly hyzmatdaşlyk üçin amatly şertleri döretmäge gönükdirilen hyzmatdaşlyk boýunça hökümetleri Türkmen Hytaý komissiýasynyň işini işçiňleşdirmek barada bir pikire geldiler. Hytaý Halk Respublikasynyň Şensi welaýatynyň Siýan şäherinde Merkezi Aziýa Hytaý görnüşinde Daşary işleri ministrleriniň ikinji duşu geçirildi. Oň işine hormatly prezidentimiziň taşyrmagy boýunça Türkmenistanyň wekileti gatnaşdy. Geçirilen duşukda syýasy diplomatik ugur boýunça hemem söwda ykdysady gatnaşyklar ulgamyny hyzmatdaşlygyň giň meselelerine garaldy. Duşuň netijeleri boýunça bir neçe resminamalar kabul edildi. Soňra Merkezi Aziýa Hytaý görnüşinde Daşary işleri ministrleri metbuat ýygnyna gatnaşdylar. Taraplar halkara wesilelerini gün tertibiniň wajyp meselelerini garanlyklaryny, howpsuzlygy, durnuklugy we ösüşi öpçün etmek işini, daşary siýaset edaralarynyň işlerini giňeltmek möhümdigini ykdydylar. Mundan başga da Türkmen wekiliýetiniň agdalarynyň Hytaý Halk Respublikasynyň degişli ministrlikleriniň we pudukly dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary bilen iki taraplyň duşuklary geçirildi. Duşuklarda gyzyklanma bildirilýän ugurlar boýunça pikir alşyldy. Hemem özara hyzmatdaşlygy ösdürmek anyk ugurlar kesitlenildi. Hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň Aşgabat şäheriniň 140 ýyly münasibetli Ak şäherim Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Şuň döwlet başçylygymyzyň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyryş dawarlary Türkmenistanyň ilim, bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik guramalary kimde owa goşulyk toplumlary tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň ilim, bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik guramalary toplumynyň bilim ministrliginde geçirilen tanışdyrylış dawaratyna gatnaşanlar Aşgabatyň 140 ýyllygynyň öň ýanyna türkmenistanlary şeýle ajaýyp kitap peşkeş beren üçin milli lidermidi tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, mundan beýlekde dörejilik üstünlüklerini arzu etdiler. Çykyşlarda täze eteriň hormatly prezidentimiziň olal meşhur kitaplarynyň hataryny artdyrandygy bu ýylanç bilen bellenildi. Hende şu münasibetde milli liderimiziň adyna gutlaw sözler aýdyldy. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny, çeperçilik taýdan bedelçi, sapgana işleriniň hem ýokary derejede ýerine ýetirilmegi onuň täsirligini has artdyrýar. Dawarada çykyş edenler bu kitapda döwlet başlanmadyň watanymyzda, paýtagtymyzda, mehriban halkymda söýgüsiniň beýan edilendigini aýratyn anykdylar. Mehriban arkadaşymyzyň kitabyň başynda akyllar şahyrymyz Magtumul Praýynyň şagyr tetirlerine ýüzlenmegi, nutkuluk edebiýatymyzyň nesilleri baýlaşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabyň Aşgabatda Ak arzuwlar amala şähatly ikinji bölüminde milli liderimiz Ak arzuwlar, Ak şäher söz düzümleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowun ýet tutunmak hakyndaky önämini beýan edýär. Kitapda ählimiziň söýgüli şäherimiziň üýtgeşik gözelligini açyp görkezýän suratlar, dörejilik duýgulary bilen saýlanyp alınıp, paýtagtymyzyň taryhyny, şugunny we geljegini beýan edýär. Kitap 6 bölümden ibaretdir.
Täze kitapda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüni paýtagtymyzda ösdürmekde gazanlan üstünlikler hakynda jikmejik gurrun berilýär. Kitaby okan okuyjy, häzirki zamanyň gurulşyk inženerçilik işleri, hyzmatlar ulgan baradaky täze düşünjeler bilen tanyş bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri, onuň ýaşaýjylarynyň ýürekden töýgüsiniň janly misalydyr. Akşehir Maşgabat adlı täze kitap bolsa paýtagtymyň şanly 140 ýyllyk münasibetli milli liderimiziň halkymyza ajaýyp peşkeşdir diýilip aýratyn bellenildi. Tanıştırış dawratynyň ahyrynda oň gatnaşçylar Mehriban arkadamyda bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiziň Akşehir Maşgabat adlı täze kitabynyň ýurdumyzyň owajalyk toplumynyň guramagynda geçirilen tanıştırış dawraty hassa täsirli boldy. Dawranyň başynda oň gatnaşçylar ýürüýte guralan terga tomoş etdiler. Bu ýerde toplumyň gadanan üstünlikleri öz bolşy beýan edildi. Soňra çykyşlara orun berilip, olarda turup başlan Mehriban watanymyzda ýene bir şahatlyk waka. Hormatly prezidentimiziň Akşehir Maşgabat adly çoňur pägin paýkata ýugurulan täze kitabynyň neşir edilip, onuň agly bir halkymyza sowgat edilmegi münasibetli gahryman arkadamyda gutlaw toýlary aýdyldy. Çykyşlarda täze kitabyň watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň Berjen şäheri, Aşgabada bolan beýik söýgüni we buýtonjy barha joşdurýandygy bellenildi. Arkadaky prezidentimiziň giň dünýä garaýşly paýkasyndan ören täze kitap bagtyar nesillerimizi agly birlik, watançylyk, yntanperwerlik, halallyk ruhunda terbiýelemekde. Watandaşlarymyzy berkarar döwletimiziň gülläp etme uğrunda beýik işleri ruhlandyrmakda möhüm ähmiýete ýedir. Bular barada aýtmak bilen çykyş edenler, gahryman arkadamyzyň Akşehir Maşgabat adly täze kitabyny paýtagtymyzyň tutuş tebitiň we dünýäniň ösüşindäki taryhy ähmiýeti, ajaýyp we öýet bolşy binaýarlyk sunuwaty, berkarar döwletimiziň çoňur oýlanşykly içeri we daşary teatraty, türkmen halkynyň şöhratly taryhyndan şuňlar üçinli agly birlikde, dost doňlukda Aşgabat ösdürmek uğrundaky merdana dähme söýerlik hakynda çoňur manyly tesbirleriň jemlenendigine ünsüz çekdiler. Kitapda paýtagtymyzyň gündüzki we akşamky owadan görüşlerinden düşürilen suratlaryň, şeýligim älim oşar öwüşkünli, gödelliklere beslenen Aşgabatyň ajaýyp günjekleriniň suratlarynyň yerleşdirilmegi onuň ähmiýetini hassa artdyrýar. Dawran ahyrynda Akşehir Maşgabat adly kitabyň tanıştyrylış dawratyna gatnaşçylar Mehriban arkadamyda bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Türkmenistanyň baş prokuraturasyny ýokary gaziýetde hormatly prezidentimiziň Akşehir Maşgabat adly täze kitabynyň tanıştyrylyşy ýokary ruhlentligi beslendi. Türkmenistanyň halkara deňiz portuny täze Azerbaýjan parom geldi. Ol özüniň ilkinji ýüzüşini Türkmenistana iş gatnawy bilen başlady. Bu döwrüwa parom Bakuň gem uruşyk zawodyna Azerbaýjanyň Hadar deňiz gemçilik ýapyk görnüşli paýdar jemgyýetiniň buýurmasy boýunça guruldy. Oly ýolagçy gatnatmak hem demir ýol we awtorollary daşamak üçin niýetlenenler. Hadaryň ýakatyna ýerleşýän iki goňşy ýurdun Türkmenistanyň hem Azerbaýjanyň arasyndaky dostlugyň şeýlede giňelýän hyzmatdaşlygyny öz bolşy köprüsine urlan. Täze paromy garşylamakda barasyna hormatly ýaşullar hem ýaşlar gatnaşdylar. Uzunluğu 154 metr bolany 554 000 tonna ýük taşyma ukyply parom ýurdumyza döwrewap texnikalar getirdi. Dawra gatnaşyjylaryň belleşleri ýaly bu waka iki ýurduň sowda sadatnaşyklarynyň ýyly ösürlýäniň ýene bir suwutnamasy. Hoşniýetli goňşulyk, ynanışmak hem özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýürülgürine dayanýan uzak möhletliğin esasy netijeli Türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygy oňa depkilli ösüşiniň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Özünün işini Türkmen portuna yük getirmekten başlany Azerbaýjan paromynyň gelmegi, hormatly prezidentimiziň ulugymyndaky başlangyçlarynyň ruwaşyklygy besenýäniň nowatdaky suwutnamasydyr. Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk bayramynyň giňden bellenýän günlerini paýtagtymyzda Türkmen teatr synowy adly teatr bätleşiginiň açylyş dawraty boldy. Bu bätleşik medeni siýasatyň amala aşyrylmagyny, milli mirasymyzyň giňden wagt edilmegini aýratyn ünsürýän. Hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda geçirilýär. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan gurulan sahna sunuwatynyň bayramy Aşgabatda ýurdumyzyň teatr toporlaryny birleşdirdi. Türkmen teatr sunuwaty adly teatr bätleşigim berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistan döwletimiziň milli köklere dayanýan medeniýetini we sunuwatyny täze belentliklere götürmäge, ata watanymyzda gazanylýan beýik üstünlikleri türkmen halkynyň köp asyrlyk taryhynda kemale gelen dep desturlaryny watan söýjülük, merdanalyk, ynsanperwerlik ýaly belent häsiýetlerini ussatlyk bilen açyp görkezmäge, teatrlarda goýulýan oýunyň hilini we täsirligini ýokurlandyrmaga, hem bu gurda giňden tejribe alşmaga, artistleriň ýerine ýetirjilik ussatlygyny kemilleşdirmäge gönükdirlendir. Türkmenistanyň baş drama teatry forumynyň açyş dawratynyň geçirilýän ýeri hökmünde saýlanyp alyndy. Teatryň sahnasyna türlü öwüşgünli çykyşlar, bätleşiň öz bolşly giriş bölümine urildi. Taryhyň dowamlylygy, watanymyzyň şöhratly geçmişini, ajaýyp
ajaýyp şuunny we rowşun geljegini birleşdirýän ruhy däplin ara baglanşygy ýaly mowzuklar ajaýyp sahnada öz beýanyny tapdy. Artistler ata watanymyzyň merdany ogullaryny, baý milli medeni mirasyny, türkmen halkynyň arkadagy, hormatly prezidentimiziň eýlurt bähitli işleri we oňyň başlanýşlary bilen üznüksiz bagly bolan ýurdumyzyň häzirki bagtyar gününi şöhratlandyrýarlar. May aýynyň 10-synyň 16-syna çenli dowam etjek bu teatr bätlişigi teatr sunugatyny hasym kemleşdirmek boýunça geljeki meýilnamlaryň möhüm ogurlar kesitlemege, şeýle-de oň wekilleriniň hüner taýdan kemleşmegine ýardam eder. Meýerim Morşýaly sişenme güni hormat prezidentimiz ekologiýa çäresine hatlaşyp garaşsız. Baky bir tarap Türkmenistanyň paýtagtynyň 140 ýyllygyna gawatlanýan köpçülikliň velosipedli ýürüýüşi badyry berdi. Bu asylly ýörülge şuun Ahal welaýatyna dowam etdirildi. Ahal welaýatynyň ekologiýa çäresi uly ruhulatligi betlenni. Şunda milli liderimiziň ekologiýa we daşgurşy goramak ulgamyna giň gerimli işleri aýratyn ähmiýete eýe boldy. Muňa özi ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugur hökmünde kesgitlenni. Diýarymyzda ykdysady we durmuş ulgamyna amala aşyrylýan toplumlaryň özgertmeler maksatnamalary, raýatlarymyzyň ähli wagtda abadançylygynyň möhüm şerti hökmünde ekologiýa bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Döwlet başdanmaz Türkmenistanyň köpçülikliň sport şäherlerini, şol sany velosipedli ýürüýüşler geçirmek babatda ajaýyp däwiň başyny başlady. Bu başlangyç watandaşlarymyzyň dol gollawyna münasip boldy. Olar paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda guralýan şeýle çäherelere ruhulentlik bilen gatnaşýarlar. Şol çähereler bolsa Türkmenistanyň müňler çetini birleşdirýär. Hormatly prezidentimiziň ekologiýa ulgamyny öňe sürýän anyk başlangyçlary halkary beleleşiginiň hem dol gollawyny we iqrarnamatyna münasip bolýar. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan bütün dünýä velosiped gününiň döredilmegi 1000 aýdyň suwutnamasydyr. Her ýyl 3-nji iýunna velosiped günü bellenip geçilýär. Ýurdumyzda ekologiýa sport şäherleri, şol sany her ýyl giňden bellenýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli şäherler ýygyderli geçirilýär. Sagaldyş we terbiýeçilik ähmiýetinden başga-da olar jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokurlandyrylmagyna we kämilleşdirilmegine ýardam etýär. Milli liderimiziň nyktaýşy ýaly, arasy ekologiýa, saglyk we sport diýen düşünjeler öz aralaryna berk baglanyşyklydyr. Velosipedli ýürüýüşler ekologiýa taýdan arasy ulan görnüşini hemde velosipedi wagt etmen giňden ýaýran usullar. Velosiped sporty bilen meşgullanmagyň adamyň saglygyny berkitýändigini, işeňligini ýokurlandyrýanlygy şüphesizdir. Bugünkü çäre piýada gezilenjetmek halyanlyň goşulandygyny bellemeler. Ýer-seher bilen gözellikler synlamak, piýada ýürüýüş edip, jan saglygyny berkitmek bu çäreň özünnizi. Velosiped süränne adamyň bedeniniň ähli möhüm ulgamlary hereket edýär. Muňa özi adamyň çydamlygyny artdyrýar, energiýa çalşygyny gadalaşdyrýar, birnäçe keseller bilen keselleme howpuny peseltýär. Kesellere garşy durnukullygy pugtalandyrýar, ruhulentlik paýlýar. Päk kalplary ata watanmyda, hormatly arkadaşymyda egzilmez süýgy duýgulary bilen betlenen köpçülikliň ekologiýa çäre gatnaşçylar, idara kärhanalaryň deňinden kerekedini dowam edip, welaýat merkezi Änew şäherindäki mukaddetlik meýdançatyna tarap ugraldylar. Şo ýerde Ahal welaýat medeniýet müdürliginiň guramagyna garaşdy. Baky bir tarap Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagşlanyp guralan dabara geçirildi. Dabara sunuw saatlarynyň şowhunly aýdym taýly çykyşlary bilen dowam etdi. Ýerine ýetirilen bayramçylyk çykyşlaryna hormatly prezidentimiziň rowaji işleriniň, bagtyar döwrümiziň, türkmen sportunyň taryhy belentden ýetirildi we halkymyzyň ata watanmyda milletiň arkadagyna söýgüleriniň, hormat sarpalarynyň çäksizliginiň hoş owazy bolup ýanglandy. Ekologiýa şähereti bugün Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrawyna da dowam etdirildi. Sport şäheretine köp sanly gatnaşçylar, şol sany talip ýaşlar etrawyň jemgyýetçiliginiň ýaş netliň wekilleri goşuldylar. Şeýle çähereler esasy maksatdan başga-da jemgyýetiň tagallalarynyň birleşdirilmegine, adamlaryň sagdyny durmuş, parahatçylyk we alalaşyklyk, dörüjülük hemde hoşniýetlilik ýörelgeleriniň töweregine, hasy berk jewitleşmegine ýardam etýär. Hormatly arkadaşymyzyň nyktaýşy ýaly velosipedli ýürüýüşler adamlarda tebigaty ýakyn bolmagy, oň gözelliginden lezzet almagy ýardam etýär. Biziň ata-babalarymyz hemişe mehriban tebigatymyz bilen sağlaşykda ýaşapdyr. Ondan güýç guwat hemde dörüjülük ilhamny alypdyr. Bulan ählisi mehriban halkymyň günnelik durmuşyny we bayramçylyklaryny, parazatly däp desturlaryny, baý halk dörüjüligini, ajaýyp sunuw deserlerini öz beýan tapdy.
bugün tebigaty ayagly garamak milli öz boluşlygynyň möhüm ýörelgeleriniň biri bolmak bilen döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğuruna urilýär. Köpçüliklerin velosipedli yürüyüşe gatnaşylar Aşgabat binatynda paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna guralan dawra gatnaşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçüliklerin beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek meseleleriniň hormatlar gadagymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurdugyny ýytaldy. Milli liderimiziň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň şany sene münasibetli watandaşlarymyza azaýyp sogat bolanlygy bellendi. Bu kitabyň sahypalaryna paýtagtymyzyň geçmişi we şuguny, onu mundan meýlekde ösürmeň ýollary öz beýan tapdy. Bu ýerde ýerine ýetirilen azaýyp aýdymlarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, döwlet başlarymyzyň baş tutanlygyny, döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamyna, şol sany sportda gazanylan üstünlikler, hormatlar gadagymyzyň watanymyzy güllede ösürmek hemde halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmäge gönüktirilen parasatly siýasaty, milli sene namamyzyň şanly taryhy seneleri ruhulentlik bilen wasp edildi. Üstünlükli dowam edýän ekologiýa çäresiniň barşyny paýtagtlylar bu çäre işçiň gatnaşýarlar. Adamlar piýada ýürümek bilen bir hatarda ýolagçy awtobuslaryň we taksilerin hyzmatyndan peýdalanmak arkaly hereket edýärler. Şonuň bilen birlikde bolsa Aşgabatlaryň zerur bolan ýerlere gidip gelmekleri üçin paýtagtymyzyň durly kunjoklerini, velosipedleri wagtlaýyn ulanmaga berilýän nokatlarym işlerini ýeýwanlandyrdylar. 25-nji maýa dowam edjek ekologiýa çäresi durly hyzmatlaryň şol sany velosipedleri wagtlaýyn ulanmaga bermek hyzmatlarynyň ýolu goýulmagyny talap edýär. Şoňa görä de paýtatymyz Aşgabatyň durly kunjoklerini velosipedleri wagtlaýyn ulanmaga berýän we eger gerek bolsa olary awatlap bejerip berýän hyzmat ediş bölümleri üstünlikli işleýär. Munyň öz ekologiýa çäresiniň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmegi bilen baglykdy işlen taýarlanan degişli maksatnamanyň çäklerini amala aşyrylýar. Oňa laýyklykda şäheriň ýaşaýjylaryna we mehmanlaryna ýokary hili hyzmatlary ýerine ýetirmek maksady bilen ýolagçy awtobuslarynyň hemem taksilerin sazlaşykly hereketinden başga da velosipedleri kireyine bermek hyzmatlary ýoly goýuldy. Bu bolsa möhüm ekologiýa çäresini geçirmäge ören jogapkärli çemeleşilýändigine şaýatlyk edýär. Şeýlede munyň özi milli liderimiziň ilatyň elkenji nowatda ýaşlaryň beden teri we sportyň durly görnüşleri, şol sany velosiped sporty bilen işçiň meşgullanmak üçin ähli mümkinçilikleri göz tutmagyň zerurdygyny bellep, bu wagtda beren tapşyryklaryň ýerine ýetirilýändigini görkezýär. Paýtagtlylar wagtlaýyn ulanmaga alan velosipedler arkaly ekologiýa çäresiniň geçirilýän günlerini de öz meýilleşdirilen işlerini arkaň ýerine ýetirmäge mümkinçilik alýarlar. Hemem özlerine sagdan durmuş ýöreligleriniň enliklerini terbiýelemege itergi berýänligi we şert döredip berýän üçin olary hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirýärler. Velosipedleri wagtlaýyn ulanmaga almaň narxlarym ilat üçin el ýeterlidir. Şoňa görä de raýatlary ulugyň ekologiýa taýdan arasy görnüşiniň hyzmatyndan hoşallyk bilen peýdalanýarlar. Awtologlaryň hereketleri çäklendirilen şaýollardan bolsa ekologiýa çäresiniň geçýän günlerini bolsa velosipedli ýa-da piýada hereket etmek howpsuzlyk derejesem ýokary bolýar. Şonuň üçin hem paýtagtly ýaşaýjylar kireyine berilen velosipedlaryň hyzmatlarynyň ýerlikli we maksady laýyk peýdalanýarlar. Hormatly amlarym, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabatda 12-nji maýda saat 20-den 13-nji maýda saat 20-nji boljak wagtlarda Türkmenistanyň howa maglumaty goldugyny berýän habar bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ötkärip durýan bulut howa bolup günniň ordan teýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ökser howa gijesine 17-20 gradus, gündüzine 29-34 gradus, kenarky taraplarına bolsa 22-27 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkärip durýan bulut howa bolup Demirada günniň ordan teýle sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ökser howa gijesine 15-20 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Mar welaýatyna azkem bulut howa bolup Demirada günniň ordan teýle sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ökser howa gijesine 14-19 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar.
Liverpool aytyny asken bulut howa bolup, Demirada günü ordan tiyde sekundy 14 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 15-20 gradus, günüdüne 28-33 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny asken bulut howa bolup, Demirada günü ordan tiyde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 14-19 gradus, günüdüne 26-31 gradus maýl bolar. Paýtagtymyň Aşgabatda üýtgäp durýan bulut howa bolup, Demirada günü ordan tiyde sekundy 7-10 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 17-19 gradus, günüdüne 30-32 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 13-nü magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny arşylaýar. Edil watanaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň mölçeriniň kadydan 6 göterim artmagy bilen baglanyşykly. Howa şartlarynyň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agal burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat basynlar, howanyň derejesini üýtgeýän nazar basıla görä geýmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň istenik basynlar, öz saglygyňyzy gorap bersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne aty watanymyň Türkmenistan ýakly wagtlarda düşer etsenýär. Ýakly düşüň ödenli bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ederler.